Salam hormatly dostlar, doganlar, gardaşlar, täze Dünya Türkmenleri videomuza hoş geldiňiz, täze bölümine. Bugünkü meniň myhmanym Kadir aga, Eýran türkmenlerinden. Kadir aga, hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ben de tüm dünyadaki Türkmen Türk doğulan hemmetine salam diýen başlardık bolsun canlar sağ olun. Sizem sağ olun. Şimdi Kadir aga, siz şeýdip başlaýaly, siz Şey, Eýran türkmen sahradan aslyňyzdam. Doğrudan şu taýdaky türkmenler barada, şu taýdaky tire taypalar barada bir azrak aýdyp berseňiz, özüňiz hakda gysgarak. İran Türkmenleri de belen Türkmenistan Türkmenlerini ayırıp bolmaýar da. Owa. Ayırıp bolmaýan näme? Ve 1924'ten sonra SSR komünist döwür gelenden sonra şonda Grenis ya sınır çekilýär ara. Ondan öňe açyk ara gatnaşan bir zat bar. Owa dogry. Şonu galan bolýar, agar 50 galan bolýar, men diýdem dogan oglany ýerde gally. Ogly bilen maşgalasy 50 gally. SSR dargandan soňra Türkmenistan öýe başlap bolandan 1 ýyl öňçe aýryldy, oglandagy görülmän gitdi bende goda. Dünýeden ötdi. Yani Berlin diývar diýip bir Berlin Almanla Germanla aýrylanyp da Türkmenler de arasynda şunça bir ulakon zulüm bolup şeýle bir aýrylyk düşdi da. O derepli biz İran'da ýaşaýan Türkmenler köpü yomut. Owa. Böklemen bardam? İran asandy teke var, gökleň var, ersary var. Ve nuhur da var. Zat Kadir Nuhur Türkmenistan'da da bam bu benim. Awba. Yomut bilen gökleň eşitdim, teke de eşitdim. Ersary hiç eşitmedim. Türkmen sahrada ersary barmy? Türkmen sahrada yok. İran'ın gündogoruna Afganistan bilen İran'ın girenisinde sınırında eyle ersarlı var. Bula ersarlı zat Cüneyt Han'ın da zadından gelip Cüneyt Han orta bilen koşmaýar mı? Şonda geliye beri bundan beýlek geçerli da. Türkmen sahrada koymaýar, Rıza diye Anglap İran revolüsýonundan öňçe hökümet şah olary koymaýar biziň aramyza ýaragly zatly bolardan. Olar geçirýärli beýler. Ýarty Awganistanda galan, ýarty İranda. Ersarda başla. Halur. Salur we ersary ýok, salur we. O salur. Bizde ahalda Salurlar. Salurlar var bizde. Şu olaryň biziň ahalyň Saragyt tarapları, Saragyt. Awda şu Cüneyt Han'ın ersary bar, İran'da ersary, Awganistandan gelen ersary var. Awganistanda uruş bolup gelip 30-40 ýyl bäri İran'a gezip berdi. Ola ba asan o da yüzeyli ersardy ba. Ýöne azak direk ersary öň İran göz içinde de ba ersary 4-ey 5-ey 10-ey ba. Doğru düşündüm. Geldim gaçdym. Şimdi näçerek türkmen var? Gökleňiň arasynda gaýla var. Gümän etsem 2 milyona golay türkmen var. 2 milyon. Gulistan vilayetinde eňeden türkmen we başgalar ýaşaýar. Kızılbaşlı var, Türkmenli var. Mazandaranlı var. Mazandaran bir eşitini 5 bildiğini bilmeyen. Eşitim o. İranlı tira ola.
Şola yaşaýardy. Ondan şu Gulistan vilayeti diýip 7 den şäher türkmen şäherde. Inki olakanly gümmet Awstriýa. Vilayetin ikinci büyük şehri şeyle Türkmen köpü. Hem ýa-ni gaýlar diýdiňiz, olar aýry taýpa mı ýa ýoksa zatmy? Göklüňi saýlýanly berdi. Ha. Göklüň gaýla berdi, göklüňi saýlýanly. Aw göklüň bir tire hesap saýlýanly şu wagt biziň öz ýomutlaryň arasynda Eymir wada, Eymir diýmek, Eymir özi zat türklerin 24 olakon büyük tireleň biri da. Owa. Emma şu wagt ýomut saýlýar Eymirle. Men biziň o bola Eymir diýip familya we Eymirli diýip. Men özüm Gurgun ýen şäherimiz wagtda vilayetiň merkezi. Eymir taýdy da biziň goňşulamy rahatlymyz Eymir bada ýoldaşlarymyz. Bizde ýöne Eymir o ýomutlary değişdi. Men ýegenim, dädemiň ýegeni Eymir. Bizde şu wagt belli diýip saýlýaňyz, ýomut saýlýarmy? Biz aýry ýomutdan. Aýry ha? Ýem äzir Taýda ýomut saýlýarlar Eymirle. Bizde aýry Ýemreli diýilýär. Ýemreli diýmek Eymir ili Ýemreli bolupdyr. Bizde Ýemreli bar. Ýemreli Eymir aýry taýda. O da ýomut saýlýar. Ha, hemmesi ýomut saýlýar. Gaýlar ýöne öňkü wagt olaram aýra. Türkmenle aýry bir Türkmenleň taýpy bolunç şeýle diýär-de. Bir ýerde üç oturarlaryna da ulu taýpy dagap, soňra atypy bir ýerde oturarlaryna öýlerini täze taýpy tiri döretýärmişdir da. Ýomut şonu döretdir, şol içinde galan Ýemreli, Eymir, Takkar, biziň öýmiz Tumoç, Ary Injik, Karaca, Kelte, Kem diye taýpalaryň ady köp bar. Türkmen onu Türkmenle taýpalady bar içinde. Mesela Türkmenleri var, Tatar var, Ecem Tatar. Ha, Tataram bar. Zat Türkiýedekilerin Tatar ýöne öýlerini Türkmen saýlýar. Biziň şu wagt ýomutly iki bölünýär İran'da, Atabay bilen Jafarbaý. Biz Jafarbaý saýlýar. Hazar deňiziniň ýanyna oturýarlar Jafarbaý. Bunun orada oturýarlar Atabay. Oňundan Tatarlar Jafarbaý bilen otursalar Jafarbaý saýlýar, Atabay bilen oturýar Tatarlar Atabay saýlýar. Tatar hem Jafarbaýlyň arasynda bar, hem Atabaýlyň arasynda bar. Eymir de şeýle. Eymir de hem Atabaýlyň arasynda bar, hem Jafarbaýlyň arasynda bar. Şu wagt Gurgun ýen şäherimiz merkezi vilayetiň şoň içinde bir 1000 ýyllyk birden mesjid bar. Eymirliň mesjidi diýip aýdylýar şo. Eljuqly döwründen galypdyr. Türkmenliň Eymir diýen taýbada şu hökümet Eymirliň elindemişdir. Şu Gurgun vilayetinde Eljuqly döwründe Eymirle şeýle başlyk etýärmişdir. Atabay we Jafarbaý diýdiňiz olar ýeni bir zat da ataş ýeriniň adymy? Şeýle bolmaly. Ýomut 2 bölýärli, Atabay 3 bölýärli. Atabay, Jafarbaý, Gojuk. Şu wagty hanyň zadyň adymy bir? Ýa-da taýpy bir ýeriň adymy o? Şeýle bolmaly, men bilmedim orada.
şeyle olmalı. Ha. Yani şimdi Atçağır baygısında Emir var, Yemreli var, Tumoç var, Karınç var, Kem var, Kızıl var, Tatar var. Hemme de katışıklar. Kadir ağa yani Bir zat soruşturdım yine bizim aramızda bir zat havaydır. siz soran. Bizim aramızda öňünde yok. Öň batta iyi bilen kullyp. Sizin aranızda da barmy şo? Barmy? Ya, barmy dedi. İl bilen kul İyi kul. näme diýme o? Yumşak ke, iyi kul. İyiler tüz Türkmen. Aňyrdan geliş Türkmenle gatışmakdyr. Gany başga halk bilen öýlenmekdirler, Türkmen alypdyr. Ha, iyi. Kullar Türkmenden Bar bizde. tam sözede. Owa. Ya badmıyor. Kullar bizde kullar köp. Doğru. Bäzi de kul köp da o gatış köp bolýar da. Owa. Ben gözümde kul. Zat Kadir ağa men burada sorajak. Janaýdy. Zat gaýlar diýdiň, gökleňleri değişli diýdiň. Gaýlar häzirki Türkiýedäkileriň köpüsi şu gaýlardan gelýär. Öň aýry bir uly bir taýpa da olaram. Şonu diýjekdim. Awa. Qaylaň ýakynyna ikinci Abdülhamid Osmanlı şahty şeýle bir dini medrese de salypdyr. Şolawaň ýakynyna. Ha. Indi Kadir ağa zat şol Mekke'ye gidende şolawaň sesim soň bar ýa öýdýän men. Giç bar ýa sesim. awa. Bir ada aýtdy men VPN bilen baglanýan näme? Ha. Bu mygdary hizi düşýär. Böyle zat sorajaktym. Şol ýomut Aýdy. gökleň soň gaýy ýa-da şolaryň şu taýdaky belli bir ben bilip bolýam şolaryň gepleşine, şu gaýy, şu ýomut, şulardan diýip belli bir tapawut barmy? Tapawut belli bolýar, hawa. O bu şäher bir şäherde tapawut bar. Gökleňiň has tapawuty bar, eşikde tapawuty bar. Gepleşmede tapawuty bar. Nan bizim familiýamy köplenç taýpala bilinýär taýda hänim. Owa. Taýpala bilinýär. Bizim oturýan şäherimiz Akkala. Şimdi biz A harfi bilen I harfi bilen tökünýän kelimelerde biz akkalaçyl akylyk getirýär. Biz diýet akalak jek. Onun akalakçy diýerler, bile başga owda akalak. Bizde şoňa Sondan diýär bir biz näne diýer? Hasıda devam et. Akkalak diýdiňiz da. Mysal üçin zatda var, Aňryk beýlek diýen wagty var. Aňryk beýlek. Aňryk kyçyk diýär, şonu ola aňrak kyçyk diýerler. Bizde o da var, ikisi de var. Bizde Akkalada aňryk kyçyk diýerler. Türkmenistan'da ikisi de var. Gaýdy şu ikisi de bar, Aňra gitjek diýenem bar, aňryk, beýlek bar emmes. Men Türkmen Sahra barada biz bilýän diýen hamana aýdy. Ya siz aýdy berin.
Indi tapawutlara çıkolunda şäher beşe biz akladı men bir zady bilýän ýa-na o bir şäher bar bilýärim diye. Ha. Şinjire tapawutly bar-da bilte bolýar şol günler. Bilýärin nimi mı bilenmi? Soňa. Me bilýärim diye. Kim aýtýan? Kimler aýdýar? Men bilýän ýen ol men bilýärim. Kumuştepe diýen bir şäher bar, şo şäherde ýaşaýarlar. Ha, Türkçe ýak. Kadar deňin kenaryna eten gulen ekizli ýerli da. Ha. Ha. Şo taýlara bir aýlanyp görmeli. Birden biz badyştaýda. Zat men Özüme pitaýdy ýöne birden başarsak barar. ha, sağ olun. Zat men mysal üçin edebi diýmen resmi türkmençede gelýärin, gidýärin, kysgasy gelýän, gidýän. Ýöne men öz şiwemde gelýän, gidýän, alýan. Şoňa meňzeş barmy? İranda. Eke men gelýän ýen. Ol Kumuştepe diýen şäher diye men gelýärim diye. Onu düşündüm. Bizim öýümüz men gelýän ýen. Ha. Men şiwem Böyle İran'da edebi dil yok. Burada gazda gepleşmek var da Türkmençilik. Kayda biz neme öğrenmek, etmek, yazmamız yok da Türkmençe. o doğru. Yok. Şu direktli dil yitip var ya desem olacak. Geleceki nesil bizim kepleşmemizi düşünmeye. Ha. Ben oğlum oğun nenet deyiptir, oğul yer deyiptir da bir zat geçecek olup oğundan bilen yok yer tepmeyen nemdiğini tavus bir yeri vuruyor. Yer demek bizde yeri pil bilen gaz demek da yer ağdarmak. Bizde de yer ağdarmak, yerde oğul yerine ol, göğün yeri. Zat hem şu yer depmek. Men oğlum bilmiyor şunu. Hatta bir Hasan biz ileride yaşayak, Türkmenliğin hayatını yaşamayaktan bir işlerde gören okla bilmeyenler. Zat bizde yer depmek, şu sözden gelen depkin diyen söz var, depkin. Depkine gitmeli, yani yer ağdarmağa gitmeli. İşlemene. Aha, doğru. Zat soracaktım. Bizde resmi dilde gelýärin, gelýän deyip gelýän, alýan diýip uzynraýk aýdylýar. Bizde de hili şiweleri bar Türkmenistanda. Men özümki gysga aýdylýar. Gysga gelýän, gidýän, alýan diýip. Şoňa meňzeş barmy diýdim sizde? Bizde meňzeş bar, awa biz gelýäris. Siz bar, ulağı bar. Yok, bizde gelýär, men özümki diýip uzadyp süýndürip aýdylmaýar, gysgara aýdylýar. Gelýän, gidýän diýilýär, gedýäs, gidýäs. Gelýär var, ikisi var bizde şulan. Şimdi sizden daha soracak Kadir ağa, bu önkü videolarda da soraptım başkalara şu ece kakı, ağa, ini, bacı, şu zatlar. Maşkala daqı, ulunulyan. Bor diýmek, biz bolor diýer. Bor dip tekelerde var. Bizde de yok bor. Men bolor diýen, bolýa diýen. Doğru. Bizde şu bolya bilen bolor var. Şimdi şu orta dil Türkçe da baba. Baba diýerler, baba
yerine biz dede diyer. Yo, bizde de. Türkçe deden yerine kaka diyer. Hı. Ola anne diyerler, Hı. biz nene diyer. Enne diyen yer de var. Göklenli emme diye. Ha. Ondan nenemin nenesine mama diyliye, nenemin dedesine baba diyliye. Ha, o bize mengze şeken o. Öğründen ulu doğan, biz öğründen ulu doğanına ağa diyliye, kiçe inin diyliye. Hı. Öz tir tayfandan ulu olsa ağa, kiçe olsa yeni inin diyliye. Ha, düşündüm. Ondan başka diysem, öğründen ulu konduğun, kız doğanımıza eceke dip silaglap aydılıyor da. Eceke dip hem öğründen ulu kon kız doğan aydılıyor, hem deden doğanına eceke diyliyor. O bizde de şoň ýa. Ejek. Men oğun zat Osman Nowruz'un aydınına var eke dip Özbekçede. Hı. Şu eke näme dip kirlenip söyledim dişimde dangda dişimi yırtta ece eke. Biz Hawa. Türkmenler şeyle siliyatsa Hawa. ben biz ömürden ulu doğanımızın biz İran'da siz bilmeyen ömürden ulu doğanımızın maşgalasına öö tayfamızdan ulu ağamızın maşgalasına gelilece diýär da. Bizde de gelinecek. Sizden bamşynsy? Hawa. Ha. Gelilece bizimkide nämeden gele gelin ejeden gelýär da. Hawa. Yani Türkçedeki yenge bizde gelinecek. Ece ekeden gelýän bolmaly bir o eceke men düşümde şeyler gördüm ece eke. Sonra yarında yazıp koydum daim olmadı ekenem kedip soruşýar. Ha, eke bizde misal üçin daş men ýaşaýan ýerimde eke diýmek türkmenlerde özünden uly has uly ýaş uly misal üçin goňşulardan, tanışdan, garyndaşlardan 70-60 ýaşyndaky aýallara plan eke diýilýär. Doğru. Ama öğrenden ula diýilýär da. Hı. Bir Türkçeň hem özü kökünde barsaň başga zatlarda kullanýar ýöne kökü bir maganada bolýar da. Hawa. Doğru. Düşmek Türkçede yıkılmak da. Hawa. Oly iňýär da. Ýöne beýiklikden yere degmege beýiklikden aşağı düşmege diýilýär da düşmek. Hawa. Beýiklikden da. Kökü bir diýenler. Kökü bir. O da şonjyra bolup bilýärdi. Eke ölükon garry maşgala. Hawa. Ha. Onu daýdaýdaky gümenip men fark etýän bolsun. Zat men sizin gepleşiňiz Bir zat soruşupdym. Soraň. Kadir ağa. Kel näme magnada? Näme? Eşitdiňizmi? Kel. Ha, zat häsiýet. Häsiýet ne maksatmy? Maksatan bolup bile päli yaman diýil ya. Päli Bizim ağzan. aramız yitip barýan zat şu. Hop. Pälinden tapan diýär da. Hawa. Bizim aramızda yitip barýan kelimelerden biri da bi. Bir de men oğlumma birinin adı Taymaz, birinin adı Armaz, birden de kızımma Erkan'a adı. Ha, tölemem. Ondan Tay. Ayağım Taydi.
tay kewşün tayga ayakkabın tayı. Awa. Yeni bir tay var, ayağım taydı diye. Ayağım taydı kelimesiyle devam et. Awa Türkçedäki kaymak bizde taymak. Ha, yeni bir zat var. O. Yeni bir zat var. Köp da Türkmençede çok Türkçe çok diliyor. Awa. Bizde köplenç ken kelimesi kullanıyor. Ken. Awa bizde de kan hem köp. Bizde köplenç şu keni kullanıyor bir yerde. Sizde Çıkan sonraştın oğul çıkan da bizde daydan oğlanına çıkan daydan oğlanlarına çıkan diliyor. Kıyız oğlun fark etmiyor. Awa. Bizde de var çıkan. Sizde ne çıkan diyeniz? İki ayalda onun çağrıları birbirine çıkan oluyor. Zat men sizin gepleşiniz Yeni diýsem sizin gepleşiniz bizim Balkandakylar bilen bir şo taýda diňe şu aýdyşyňyz ýalan orsordan bir şo serhet araçak bolmazanyň Balkan bilen bir ýerdedi. Şonuň üçin köp zatlaryňyz meňzeş Balkandaky şiwe bilen şo taýda ballym diýip köp eşdýän men, gawy diýip. Şo sözler barmy? Bally. bally me giş bally özünden gişik dogonuňa bandy diýýär ýa dogonyň oglanyçyklaryna bandy diýýärler. Kiçilere. Awa köp eşdýän. Gawy diýilýärmi, gawymy? Gawy diýär. Gawy diýär, gökleňe gowy diýerler. Bizde de o bilen, Balkanda a bilen aýdýanem bar. Şu sözler barmy? Giyew, köreken, yezne. Köreken ma, gez ola ýok. Diňe köreken mi? Köreken ma diňe. Biwi barmy? Keleke biwi. Biwi at bar. At ýöne birini çağırırım ya biwi diýip. Keleke? Aha, gökleňe çağırýar diýe. Gökleňlerde bolmaly biwi. Bizde men ýaşaýan ýerimde de adam aýdylanda birini aýallary biwi diýip at tutulýar. Diňe at däl. Doğru. Men hem şunu diýjek. Başga Kadira köplenç Türkmen dilinde s we peltek s we harflar peltek aýdylýar, s diýip. Şo Türkmen sahrada İranda Türkmenlerde saklanyp biz peltek aýtýar, gökleňe ýani peltek aýtmaýar. S diýem. Zat sorajaktym. Sizde häli sözüniň manysy näli? Häli aýtmadym mı saňa diýe, ýa-ni ýöwünçärek, ýa-ni alan bir wagtda. Wagt aýtýar da, häli aýtdym diýe. Öňrek diýme. Ýakyn wagtda aýtdym saňa. Onda häli aýtmadym mı saňa diýip söz bar o. Entek sözler barmy? O başy ýerde nerede kullanýar o? Yo entek ba bilýär entek näme zadyny. Ýöne kullanmaýar. Mysal üçin Türkmenistanda iki bölünýär. Şu häli sözü ýa-ni siziň aýdyşyňyz ýaly öňrek diýmek. Käbir ýerlerde entek manyda bolýar. Mysal üçin
Men häli nahar iýmedim diýseň, men entek iýmedim manysy var. Hem başga ýerlerde men häli geldim diýmek, men öňrek geldim manysy var. Haşa sizde haýsy manylarda bar diýip şoň üçin Doğru. Doğru. Hem siz dil okuyup dursunuz zaten anna. Owa. Anna günni ya da anna günni siz aýtagam anna günni. Diňe zatda var anna günni diýip kitapda ýani resmi dilde var hiç kim aýtmaýar. Bizde günler aýdylanda 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4, 5, 6 bazar gün diýip aýdylýar. Gepleşikde ýok. Bizde şu anna gittik ýöne nenemiz dädemiz garylamy şuňa güni anna günni ilýärdi diýerdi. Bizde de şu anna näme magnady bilýärmi? Anna zatda okapdym men häzir İranly türkmen sahraly dilçi var Yusuf Azmun. Bilýäňizmi? Awa şo ýazypdy bir kitabynda şo Hudaý günü diýip eşitdim men Taňry günü. Häzir anyk ýadymda ýok. Şeýle zat var. Anna diye Şumer dilinde anne ve kulu sözleri bar eken diye. 5000 ýyl mundan öň dören bu sözler bilen häzirki zaman türkmen dilinde ulanylýan anna kulu sözüniň arasynda baglanyşy kurmak hiç bir ilmi esasy bolmadyk diňe değişmek, gülüşmek üçin aýdyljak suwjyk anekdotdan başga zat däldir diýer. Çünki Şumer dilinde anne ve kulu sözleriniň nähil dörendigini bilmek mümkin däl. Men size şu kitaby uğradaryn, ýaman gyzykly. Boljak taýy. Biz taýdy ite güjük diýerli köplenç. Güjük bizde de var. O güjük zat diýmek bu da. Itin çağası güjük. Onu detdew diýerli bizde. Yok, onu eşitmedim. Detdew. Anlarda eşitmedim diýdiňmi? Näme? Anlagy. Annaly? Anlagy. Ha, yo, bilemok. Näme diýmek? Eger görünse Anlagy. Görünmi? Awo, yo, men bu sözü bilemok. Bir İran'da öýlenen maşgalala kellelerini koyarlar başlarına. Sözün kökü alın daňy. Alın daňy. Garrylymyz, zatlymyz alınlaryň daňýamyşdyk da. Awa. Inni täzelikden bäri bir ýöne tegerek tarjy ýöne kelle üstünde goýýarly şeýler. Belki bizde de Balkan tarapda bu sözü bilýän bardyr, men eşitmedim. Şunu kellelerini goýýarly şeýler. Düşündüm. Öyle bir täze diýipde ol kadim zamanda alınlaryň daňýamyşdyk da. Düşündüm. Men eşitmedim, eger bardyr bizde de belki. Eger bilýän bolsa aşağı ýazyň seredip oturanlar. Bir gümenim Kerim agaň şygyrynyň adymy näme? Anu daňlanyp bir şygyrynyň içinde bar da. Bardyr. Men bilemok ýöne, eşitmedim. Kadim zamanda Kızıl zat bilen ýalyk bilen daňylýarmyş. Kadim zamanda şeýle maňlaýdy. Düşündüm. Öýlenelerinde.
Şimdi İran'da şol dep var. Yani tafavut berip, fark berip var. İran'da gelende, Aha. Türkmenova girende, her kimin fatığıl, öylengirli gelir da şondan. Ha. Hembetinin yağlığının eteğinde şol var. Ha, gato. Oken. Zat başka ýerde näme şoň ýaly ütkeş dep desturlar bar. Häzir saklanyp galan. Ya da başka açacak adyňyz. Başka bar zatlı bizim aramız bilmeyen size de badır ya yoktur. Nikah ilanında bu İslam'ı arası yoktur. Nikah İslam'ın ki yöne nikah ilanında kayçı uğrayalla, sınını uğrayalla. Ne onu bilemok. Men o zatlar barada gowy bilemok. Şolong diye şu an iki cüftlenecek olanı öğlenenlerinde muhalle gelenini nikah okuyacak olanla öyle sınnına biliyendir derdini. Ava. Sınını kayçı uğrayalla öyle zat edip şöyle amana şolong yaş içinde düğün düşmesin ya da bir çomuğu diye düğününü düğmeliler diyerler. Ha. Öyle yapılandırmayanlar. Bir aylanıp duruyor öyle yapılanmıyor. Şimdi yitip var ya bula öyle. Yok. Yitip var ya elle al. Dağ ediliyor da. Bizde de o aydan zadımız belki vardır. Men şu toydaki zatlar, nikah şu zatlar gowy bilemok. Vardır. Belki bilen yazsın. Şoň ýa zat belki vardır. Bilemok. Doğru. Sizde sagat aýtma görnüşler ne sagat? Aşı sorucukladın. Biz şu mesela sagat Türkmenistan'ın kılın tersirek. Türkmenistan'ın onun yarı diye 9'dan yarım saat geçen aydılıyor da. Owa, şoň üçin soradım. Öyle değil mi? Türkmenistan'ın resmi dilinde şoň şeyler. Bizde- Ne ýerde däl? Biz saat 10 yarım diysek yani 11'e yarım saat var. 10 Ama- yarım. Bizde de şeyle. Mysal üçin Ahal ve Mardan başka yerde, Balkan'da da şeyledir, Daşoğuz'da, Levap'ta, edil sizin aýdyşyňyz ýaly 10 yarım, 10-15 bolsa 10'dan 15 minut geçti. 7-20 bolsa 7'den 20 minut geçti. 7-30 bolsa 7 yarım. Biz 10'dan 20 daqiqa geçti diýärse, Arapça bolýar da. Ha, bize de oruslardan geçipdir minut. O Farslı da Arap'tan gelen daqiqa. Ava. Men zat sorajaktym, ýene sizde ütgemek diýilýärmi, özgörmek diýilýär? Ütgemek diýilýär. Özgörmek ýokmu? Yok. Eşitmedim. Botada bolar. Ha. Göklerin arasında bota bolar bilmeyen olary. Onun dillerinin tafawuty bizden kärrek da. Ha. Bizde Biz ikisi de ýöne var. ütgöt diýeli da. Köplenç ütgemek, ütgeşik diýip aýdylýar. Tamam. Hem zat sorajaktym, ýene şu sizde gowy ýagşy oňot şu üçüsinden haýsy köprek aýdylýar? Qawy. Ha, gawy. Mysal üçin türkçäni bilýäňiz. Mysal üçin men sizin bir mysal bereýin bir sözden. Men sizin öýüňize gittim. Kadir ağa öýünde ýok eken diýip aýdaryn birde ýok bolsaňyz. Türkçe bolsa ýokmuş diýe. Sizde näde aýdylýar şu? Eken bilen aýdylýarmy ýa mışmış bilen aýdylýar? Eken bilmiye diyen bad ir zaman bad diyedile eken diliyedi.
Şimdi bu zamanı değil mi? Ben amanı paranın öyüne vardım. Öyde yoktu. Ha, yoktu. Yokmuş da değil, yoktu. Ha, o yoktu. O oğlum Ha. var. Zat aydanda näle bolýar? Mysal üçin ol öýüne gidipdir. Ya öýüne barypdyr diýen wagty iptir goşulyp aýdylýar ýa-da öýüne gidipmiş myş bilen aýdylýar. Öyüne barıptır. Ha. Men türkmen sahrada myş Öyüne barıptır, öyüne bardy. Myş köp ulanylýar diýip eşitdim. Yo, yok. Yo, köp kullanılan Xitayda. Ha. Bizde myş zatda ulanylýar, bir zat belli bolmadyk wagty. Yani o mysal üçin o bir zat bolupmuş ýa-da gıýbat edilende ulanylýar. Ama mış değil ya da. Awa. Belli bir zat ya da. Onu Türkmenistan'dan televizyonunu gözlemizde şonda görürdük da. Ha, siz de gözlemek şondan bilýär mış näme diýilýän. Ha. Awa. Ha. Bize yeni bir zat var. Biz televizyonu yak diýer. Kernan yakmak diýer. Televizyonu yakmak. Awa bizde Döndürmek. Bizde de yakmak. Diýer. Çırağını yak, televizoru yak. Gökleňde öçürmek diýer. Televizyonu öçür diýilýär. Onu öçür diýerler. Bizde öçür köprä aýdylýar bizde de. Televizoru öçür. Söndüren var, ikisi de var. Hem siz televizor gözlemek diýdi, ha? Yakma. Aw televizyon do kepleşmelerini televizyon gözleýän. Awa. Seret barmy sizde? Seret diýip aýdylýarmy? Yo, an gullanýar. Ha, bak diýip Gözle diýilýär da. Yo, bakmak da yok. Ha, gözle. Yan kaydınız yak köp Ben aýdylýar bizde. Ben göz bilen gitýär. Bizde köp aýdylýar televizoru yak, çırağını yak, onu yak, öçür, söndür. Televizoru aç diýip aýdylýar, o ýöne yakan bar. Şimdi Kadir ağa seni wagtyny alyp Köpüň bir tane yaksa. Olacak degenlik. Köp wagt Ben sizin programmaňyzy YouTube'den aýdyberin. izleyen Peter Qawy bile Zada Qawy men özüm köp zatlar öwrenýän sizden şeriňiz agyrmasyn şoňa gadaklanyp bir hem Allah quwat bereýin dedim hem esinize eşdeýin dedim. Sağ olun. Hem gurrundeş bolaýyn dedim da şo direkde köp sağ olun. Size yüz vurdum bir yakından kebleşik göreýledim da diýledim. Peter Qawy elinize agyrmasyn. Menem Wagt koýýaňyz, aýtýaňyz gerek zat. Diger aýdyber siz kulağım sende. Menem Biter gerek zat bize siz aýdyp bolun, men aýdayım. Biz dilimizi konuşýas, ýazmaklarymyz ýok. Bize öwrenmeli beter Qawy, sizin de bilgiňiz ken dil taýdan tügeleme Qawy. Tamam. Men özüm gyzyklanyp izleýän, görýän, elinize almasyn. Allah kuwat bersin. Sağ olun, çok sağ olun. Menem şu sizin gatnaşygyňyz üçin size köp sağ olsun aýdýan şu eýranlar.
adam tapmagam ansat däl, ýöne köp gatnaşymy isleýenem az dünýä türkmenleri diýip bu zatlary täze çykaryp başladym. Ýuwaş-ýuwaş elimden geleni şu has bu zatlary bolsa olan bolar nesibetde. Hemme dünýä türkmenleri hakynda biz esasan türkmenistandaklar eşitsin, görsün diýip men şu zatlary edip ýöründe. Hem türkmen dili barada da köp maglumat ýok. Men özüme mysal üçin oňa alyp professional zat bir dilçi däl, ýöne elimden geleni edýän. Bilýän zatlarym bar. Şoň üçin şu türkmen dili barada, türki dilleri barada bir zatlar etjek bolýan elimden geldiği çe. Yo, Türkçe başga dil bilmeýän, türkmençe, türkçe dilinde bilgiňiz zadyňyz gawy men näçe wagt beri sizi izläp dönna. YouTube'dan. Sağ ol. Geçirýän programy Uýgurça, türkmençe, türkçe, özbekçe täze beri 2 däne YouTube'a ýüklediňiz türkmen dilini. Bir gawuluk we bir taýdan dil taýdan dilimizi gawurmekden çyryp gawy bir taýdan da dünýä türkmenler bir-birinden habar bolup bilýän nerede näme tirala bar, näme taýfalar bar. Farklylykda daşgary biziň meňzeşligimiz ken. Ve şol inşallah ki bir teori bolar ki inşallah antat bir bilen katnaşyp bolar ýaly inşallah ýaşlar geler İnşallah. Ýollar açylar. Bolar bir gün. Başga zatlar açylar, hemme zatlar durlaşar, görleşer zatlar inşallah. İnşallah ki hemmeňiziň janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Salamat bolun. Bağışlan. Meni käkepläp bolsam. Yok. Bizem men mysal üçin Eýran dünýä türkmenlerinden başga esasan Eýran türkmenlerinden köp zat entep öwrenir. Sizdenem köp zat öwrendik diýip de sorular. Bizde ýetip sizde galyp giden köp zat bar mysal üçin. Şu zatlary öwreniriz bir-birimizden. Şoň üçin köp sağ ola diýen size. Allah kuwat bersin. Selamat olun. Bizim İran'da bir camıgamız var. Kapanık diye de Türkçe kapanık diye. Bağlı. Dün şeyledi. Az olansak hiçbir yerden kıyız almayatırlar, kıyız vermeyediler. Elimde az. %99 Türkmen alınıyada. Ken başeri göçmeyediler öz aralarına. Şu direkti şu vakta çeldi oradan gelen deyip surla var. Yöne neçil beri oğlanla yaşlı üniversitede gidip başka şehirlerde ululup zat edip dile kültüre zada kültürümüz şunda azınlık da biz azınlık bulunsan köplüge zat bolup ayrılıp bariya da azalıp bariya dine önkiyalqa kapalı camıga da bir mudar açılıp zat edip o indi şu köp zatla bazatla indi bizde de yitip bariya soňky diýip surla kadimden gelen zatlar ay gümanat men 20 ýyla barsynda 20 ýyldan soňra geçinji bolup dursa gümanat men bizde de bir zat aldym. Mençe goranyp saklanır şunça ýyl saklandy ente samam saklanır diýip oýlaýan. Mysal üçin sizdedir Eýran türkmenleri başga inşallah geçeýlidir. Farslar bilen ýa-da başgalar bilen gyýyz alyp bermek ýa-da şoňa bir zat boldumy? Bolýarmy häzir? Özü
ece däden arzaçylygy bilen, gewüni bilen ýok. Emma bir ýerde okyp be ýyl barjyk diýse barýar. Ýöne barsa ece dädäni garynlaşyny unutmalylar. Bir tarşyda Türkmen bolmasa hiç kime yok. Türküne de yok, Azerbaycan'da yok, hiç kime yok. Şu bizim Niňe Türkmençilikde tire taýfat belli bolmaly. Şonu soramak O ýa. zatla ne azalypda bar ýa-da. Sizin başka O zatla aýtjak zady bar. Ýüze şu adam 199 bar. Yo saglygyňyz salamat bolun. Olle. Bolýanda men netibetde ýene başga bölümlerde ýene başga gurrunlar kızykly bir zatlar gepleşeriz. Ýene bir gezek sag bolun gatnaşanyňyz üçin. Kadir İnşallah. Özüme de gowy seredim. Gowy gözlem. Allah kuwat Bolacak bolýar salamat. Bolacak. bolýar. Salamat bolun. Şeýdi sag bol, salamat bol.